Nähile kim işler deyinişdi mi? Oğlanlar gaýdyşdy mi? Oğlanlara gaýtdy aýdym. İçinde bolup görüm saň özüm edip bilýän. Bolýa. Ular ýekeje mitmerde. Bir hile hem bolup başlygy özüňi düşündirýärsiňiz da içinde bolup görün bir hile görmedi. Bolýa. Men maýdan arkaýym bolaýan. Taňry alkasyn köp. Aha, başlamaýdyr. Assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Senin başlyk diýme, sana körpem. Neme? Bugün kabullar açyp diýin. Hemme zat gülýär işler. Şükür. Ay mana der. Ýöne başlyk şu neme? Ha? Tädiskar allydyňyz bolýana allyk. Başlyk 3 gün mären bärde ýatyp durýar. Täze iş yaralaňmy? Hawa. Tädiskar şol öýleri ýandyr. Waha. Çağalara mamalaryna bolýar diýä bolýan. Öden bärde bolup görse de bir duýduraýyn diýdim bolýan. Oňar, tamam. Bärde ýatyp duran bolsa, gatan bolsa. Gören 3 günden bolla bir içini görýän. Ýa. Ine başlyk, bulan täzeden iş gelmez. Adam hekim. Beletmen o. 6 ýyl goňşy bolup ýaşadylar. Wa aleykümselam hekim. Bäh, gynyň aýdma geçdi bolsun. Ýani ýok. Neme? Bärde ýatyp durup görmesin. Çağalaryna alyp gelsinler. Ofisde arkan ýatyp dursun. Näme sebäp bilen bolajak hekim? Bak. Özüm düşünüyorum, yetişmedim doğruyum aýsam. Öýde de dälim. Barsam çağalanma çıkarıp yetişdim da. Wah, näme esasy ýapdyr? Bak şu tok diýär. Tok. Toguny ödönümden biçinedin. Şumat Hudaýa şükür barlykda bar ya. Ulus kabil barlykda. Nesip bolsa toguny ýakjak bolsaň ýalnaz. Öýlen nesip bolsa öňüm dikelder. İsa bersin hekim. Tanıyan gowaglan. Hani beýlik göreň ben. Hekim. Başlygyňdan näme tanýan sen? O wagt tanayan yüzünü seretmändi, tanyan mene. Uy, näme boldy? Kim käre bol? Kim? Goňşy. Kim goňşay? Bardım o, bardım. Bardımlay. Assalamu alaykum. Wa alaykum. Assalamu alaykum. Wa alaykum. Gowmun aýly. Ama başlarında giyse bilmem adam. Öýde çırağımda işte çarşılar lampamız yok onun. Buraya tireçelim lampa versen ya şem versen. Çağılar ortaya doğru maytan. Kömür konuşuyor. Hayran galyany. Giyje saat. Saat 3 bolupdyr. Näme lampada? Lampa barmy o bärde? Bir hile hayran galyany bolşuň Şunu. diýerler. Bir sür malyň bolany utanmadyk ýüzüň bolsun diýär. Saat 3 o. Oňşy bolňdy näme o? Näme bärde kamerskimi? Düşündüm. Başlarında da. Lampa barmy o bizde? Lampa barmy? Lampa bolsa maňa da ber. Ana merdanmas. Feýler hak boldy. Hay çarık pelek de. Seni ön onunla da gynanma. Başlyk gowy adam. Hitler.
Marades. Gatı oldu. Aha. Başlık. Neme diyecektim? Yok diyecek kadın bilen. Yani geçen geçti. Şumat öýüňe başladın mı tabi? O bir salak çulak başlana bolduk. Çalak çulak olmaz o. Yok tabi masani. Görüyor. Barca korkudum.